Ir seher bilen henizdan atmanka İsa turup daşarı çıktı. Bir çola yere varıp Hudaya dua etti. Simon bilen yanındaklar onu gözlemeye gittiler. Onu tapanlarına hemmeler seni gözläp ýör diýdiler. İsa olara: "Ýörüň, başga ýere, golaýdaky obalara gideliň. Men ol ýerlerde de wagt etjek. Hut şonuň üçin hem geldim" diýdi. Şeýlelikde İsa olaryň sinagogalaryna wagt edip, arwah jynlary kovup çykaryp, tutuş jeliläniň içine aýlandy.